Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň tezi sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 7-nji noýabryna sanyna Änew şäheri Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty boldy. Donatlu Türkmenistan ygtybarly hyzmatdaşymyz. Türkmen filmleri Türkiýeden baýrakly dolanýarlar. Düzubanyň Türkiýedäki karyerasy 3 ay dowam etdi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişden seretip geçelim. Änew şäheri Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty boldy. Türkmenistanyň Änew şäheri 2024-nji ýyl üçin Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty derejesine eýe boldy. Bu baradaky degişli karar Türksoy guramasynyň medeniýet ministrleriniň hemişelik geňeşiniň 39-njy mejlisinde kabul edildi. Bu mejlisi Türkiýanyň Bursa şäherine geçirildi. Ma'lum bolýaly, Bursa şäheri 2022-nji ýylda bu dereje eýe bolupdy. Duşy goýunça jemleýiji beýannama gurama gatnaşyjy döwletleriň degişli ministrlikleriniň ýoldaşlary, şol sany Türkmenistanyň medeniýet ministri Atagelle Şamradow hem gol çekdi. Jemleýiji beýannamada Türkiýe Respublikasynyň goramagyna geçirilýän Teknofest Aviasiýa, Kosmos we Tehnologiýa festiwalyna Türkiýe dünýäsiniň ýaşlarynyň bilelikdäki işläpdiren taslamalarynyň gatnaşmagyny öpçün etmek çözgüt kabul edildi. Şeýle hem 2023-nji ýylda Türksoy goramasynyň döredilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli agza ýurtlarda dawarlary guramak, halkara guramalaryň we UNESCO-nyň çäklerine çäreler geçirmek meýilleşdirildi. Türkiýe dünýäsinde geçirilýän Gorkut festiwalynyň 2020-2022-nji ýyllarda üstünlükli geçirilen üçin ony Türksoy'un dep bolan maksatnamasyna girizmek babatda ılalaşyldy. Türksoy guramasynyň medeniýet ministrleriniň hemişelik geňeşiniň 40-njy mejlisi geljek ýylyň ahyryny Azerbaýjanyň Şuşa şäherinde geçiriler. Ma'lum bolýaly, mundan ozal 2015-nji ýylda Mara şäheri Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip yglan edilipdi. Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty atly taslama Türkiýe halklaryň medeniýetiniň mümkinçiliklerini äşkar edip, olaryň mirasyna üns çekmekden ibaretdir. Bu taslama boýunça her ýylda Türkiýe dilli ýurtlaryň durly şäherlerinde dörejelikli mümkinçilikleri jemläp, şonuň esasynda durly görnüşdäki tesirli medeni we gumanitar çäreleriň geçirilmegi gözüňde tutulýar. Donald Lu, Türkmenistan ygtybarly hyzmatdaşymyz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dowlat sekretarynyň Günorta we Merkezi Aziýa işleri boýunça kömekçisi Donald Lu Türkmenistana saparda bolýar. Ol sapardyň çäklerini Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Bilim we Medeniýet Merkezine köpçüliklerini habar beriş terýişleriniň wekilleri bilen duşuk geçirdi. Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalyna hem çağırılan metbuat duşugyny 20 ýyldan soňra Türkmenistanyň ajaýyp şäheri bolan Aşgabatda gelendigine Ulubysan bilen bellen Donald Lu gyýtgaça öz çykyşyny Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýanyny beledi. Donald Lu, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetiniň Türkmenistanyň alyp barýan betaraplyk siýasatyny gollaw berýändigini bellep, Türkmenistan bilen sowda ykdysady gatnaşyklary işçileşdirmäge taýýardyklaryny ma'lum etdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dowlat sekretarynyň Günorta we Merkezi Aziýa işleri boýunça kömekçisi Donald Lu, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dowlat sekretarynyň golaýda yglan eden maksatnamalarynyň çäklerini Merkezi Aziýa dowlatlaryna ýakyna gollaw bermek maksady bilen birnäçe möhüm maksatnamalaryň gözüňde tutulandygyny ma'lum etdi. Ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümet tarapyndan Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň ykdysadyetine gollaw bermek maksady bilen $25 milyon şeýle hem sewtiň ýurtlarynyň azyk howpsuzlygyny öpçün etmek üçin $16,5 milyon maksatnamalaryň gözüňde tutulýandygyny beledi. Donald Lu, Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky diplomatiýa gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna 30 ýyl dolandygyny bellep, iki ýurduň arasyndaky syýasy, sowda, ykdysady hemde meden ansamperwer ugurlaryna gatnaşyklaryň işçileşdirilýändigini ma'lum etdi. Ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň USAID edarasy bilen Türkmenistany hususy powdaň ösdirilmek üçin käbir taslamalardan alınıp barýandygyny bellep, kiçik we orta telekeçiligiň Türkmenistanyň ykdysadyetindäki ornunyň ulydygyny belledi. Şeýle hem Donald Lu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňdäwärji kompaniýalarynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge uly gyzyklanma bildirýändigini bellep, dekabr aýyny Türkmenistan Amerikan Işgöwer Geňeşiniň ýoldaşy düzüminiň hemde iri kompaniýalaryň ýoldaşlarynyň düzülen toparyň Türkmenistana saparynyň meýilleşdirilýändigini belledi. Ol şol saparyň çäklerini Türkmenistanyň hökümet wekiliyetleri we hususy powdaň wekilleri bilen duşuklary guralyp, sowda we maýa goýumlar babaty köp sanly meseleleriň ara alyp maslahatlaşykdygyny ma'lum etdi.
Donatlu Türkmenistanyň energiýa serişdelerini diversifikasiýalaşdyrmak, ugrunny alyp barýan işlerine hem gollaw bermäge taýýardyklaryny bellep, häzirki wagtda esasan hem Ýewropada tebiği gazyň bahasynyň artýanlygyny ma'lum edip, türkmen gazynyň Ýewropa iberilmeginiň mümkinçilikleriniň möhüm bolup durýanlygyny aýtdy. Flex maksatnamasy ýola goýulur. Medenen Samperör uğurlu Türkmen-Amerikan gatnaşyklary barada aýdylan bolsa, Donald Lu ýokary synp mekdep okuwçylary üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 1 ýyllyk okuw maksatnamasy bolan Flex maksatnamasyny geljek okuw ýylyndan ýola goýmagy meýilleşdirýänliklerini belledi. Bu wagtda Türkmenistan tarapynyň hem gyzyklanmasynyň bolanlygyny ma'lum etdi. Flex bu bäsleşige esasyna geçirilýän 1 ýyllyk talip hakyny berýän we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümeti tarapyndan dolu maliýeleşdirilýän maksatnama. Guramaçylyk ýolaşlygyny bolsa, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Dowlat Departamentiniň bilim we meden maksatnamalarynyň buýrasy amal aşyrýar. Bu maksatnama ozal köp sanly türkmen ýaşlarynyň gatnaşandygy ma'lum edildi. Türkmen filmleri Türkiýeden baýrakly dolanýarlar. Türkiýanyň Bursa şäherindäki Türkiýe dünýäsiniň Gorkutada halkara film festivaly tamamlandy. Festivalda Oğuzhan adyndaky Türkmen film birleşiginiň Gyzyl Kurty, Istärin, Dowtaryň owazy filmleri görkezildi. Türkiýanyň Medeniýet we Syýahatçylyk ministrliginiň howandarlygyna baş film müdürliginiň hem-de halkara film birleşiginiň bilelikde guramagynda geçirilýän festivaly Türkiýe, Azerbaýjan, Gazagystan, Türkmenistan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Tatarstan ýaly ýurtlaryň kino pudugynyň en gowy eserleri gatnaşýar. Film festivaly Türkiýe dünýäsiniň görnükli şahsiýeti Gorkut Atanyň hormatyna başlanyp geçirilýär. Türkiýe dünýäsiniň kino sanatynyň wekillerini özüne jemlän Gorkut Ata halkara film festiwalyny 1-5 noýabr aralygyna 10 ýurtdan we 7 awtonom respublikadan 52 film gatnaşdy. İkinci gedek geçirilýän Gorkut Ata halkara film festivaly bayrak gowşuruş dawarasy bilen tamamlandy. Bayraklaryň gowşuruş dawarasyny Türkiýanyň Medeniýet we Syýahatçylyk ministri Nury Ersoy, Türkmenistanyň Medeniýet ministri Ataýelli Şamradow, Kyrgyz Respublikasynyň Medeniýet, Maglumat, Sport we ýaşlar syýasaty ministri Altynbek Maksudow, Özbegistanyň Medeniýet ministri Azatbek Nazarbekow, Türksoy guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew, Bursanyň häkimi Ýakup Janbolat, Bursanyň şäher häkimi Alinur Aktaş, TRT telekompaniýasynyň müdiri Zahid Sobaji, kino aktyorlar, senariýaçylar, rejissyorlar we kino synowdusatlar gatnaşdy. Dawarada Oğuzhan adyndaky Türkmen film birleşiginden Arslan Eýeberdi bilen Saha Salih Bayramow öz kinolary bilen gatnaşyp, olara kino festivaly Türkiýe medeniýetine goşan üçin diýen bayraklar gowşurly. Türkmen rejissyorlary film festivalynyň durnugy şatly heýkelleri bilen köp sany tomoşaçylaryň arasyna Türkmenistana ýokary derejede wekilçilik etdiler. 2023-nji ýylda Gorkut Ata film festivaly Azerbaýjanyň Şuşa şäherinde geçirilir. Şuşa şäheri 2023-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýip saýlanypdy. Ma'lum bolşaly, Türkmenistanyň Änew şäheri 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty. Türksoy tarapyndan 2024-nji ýyl Magtumly Pragynyň ýyly diýilip eglan edildi. Zubanyň Türkiýede karyerasy 3 ay dowam etdi. Russiýanyň milli ýygyndasynyn hüjümçisi Arten Zuba bilen Türkiýanyň Adana Demirspor bilen baglaşan şertnamasyny her iki tarapyň razyçylygy boýunça ýatyrly. Türkiýanyň Futbol Federasiýasynyň saýtynda ýerleşdirilen habara görä, iki tarapyň özara ilalaşyk esasynda şertnama 3-nji noýabrda ýatyrly. Ma'lum bolşaly, Rus futbolçy şu ýylyň awgustynda Türk toparyna geçipdi. Ol Türk toparynyň düzüminde 5 duşlukda oýnap 1 gol geçirdi. Ol umuman 220 minut meydançada garly. 34 ýaşyndaky hüjümçi bilen beýleki Türk toparlary bilen bir hatarda Rus toparlary hem gyzyklanýarlar. Gyzyklanýanlaryň arasyna onuň ozal oýnan Zenit topary ýokdur. Düzuba bilen Torpedo topary hem gyzyklanýar. Ine mehriban müşdoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü özanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim 2024-nji ýyl Magtumly Pragy ýyly bolar. Birja täzelikleri. Türk iş öýleri uçur keresini satyn aldy. Hindistanyň ilkinji saýlawçysy aradan çykdy. 7-nji noýabr ýyldızlar näme diýe. Günnelik täleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzyň geňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşiklerimizden inneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.